Ýedilenji we 98-lenji aýada bir toparlary bir ýeňiljek bir nukte bi. Ýatyp bilemizak diýýärler. Has-da agşamlarynda kän basyrganýas diýýärler. Bir gara bir zat basýar bizi. Ýa şoňa meňzeş doly hopugyp turýan. Äslen bir turamdan soňram uka gidip bilemok. Pygambarymyzyň özüniň beren nusgasy şu ine Kurany Kerimden. 97-lenji aýa we 98-lenji aýa şoň hakyky dermany şoň. Rabbi a'uzu bike min hemezati şeýatin we a'uzu bike Rabbi en ýahdurun şuny okaýarsyň. Manysyny görüň, Hudaýa men saňa sygynýan şeýtanyň üflemesinden, şeýtanyň waswasasyndan we a'uzu bike Rabbi en ýahdurun Hudaýa aslen men saňa sygynýan şeýtanjyn meň ýanyma gelmeginden. Ukusy behemip, şu garaz gapdalyndan bir zat myzahym bolýanmyka diýýän bolsak, şuny eşitdiraň. Gaýgysyz şuny okyp, keýp edip ýatdyk. Bir wagtda, şuny okýandan soňram-da ýene myzahym bamyka diýse, onda arkaýyn gorkman ýatybersin, zerer berip bilmez. Ol nämemika, jynmykam, perişdemikam, ruhmykam, nämemikam, oňa kelläňizi agyrtyp ýörmeli däl. Hulasa şi iki aýa okulsa Pygambarymyzyň ýazan nusgasy şi. Allah Tagalaň gudrat kelamy özi. Hudaýa şeýtanyň waswasasyndan we jyn şeýtanyň meň ýana gelmeginden saňa sygynýan, senden kömek isleýän diýip ine iki aýa bar. Şuny aýtsaňyz, äwwela arkaýyn ýatarsyňyz, Hezreti Halid ibn Welid diýen bir daýaw sahaba barmyş, Ýa Resulallah, men agşamyna ýatyp bilemok diýipdir. Hopugyp turýan diýipdir. Garam bir zat basýarmy näme meni diýipdir. Şonda bir doga öwretipdir Pygamberimiz, eýni hu şu iki aýadan al. Şu iki aýany okysaňyz bolar inşaallah. Emma.